Azatlyň daşguzdak çeşmeti ýerli daýhanlaryň aldygy salanyp, ýalan wada bilen pile gurçuklaryny iýdetmäge, ýagny getirjek ýerdejisi çekilen zähmeti degmeýän iş bilen meşgulanmaga mezbur edilendigini habar berýär. Daşguzda häzir ýüpek gurçugyny iýdetmek gündelik tut ýapraklaryny ýygyp gurçuk naharlamak işleri dowam edýär. Ýöne daýhanlar özleriniň gurçuk tohumlaryny alyp aldygy düşündüklerini aýdýarlar, diýip Azatlyň çeşmeti 20-nji maýda habar berdi. Azatlyk radiosu aprel aýynda Mary welaýatynda ýüpekçileri höwetlendirmek üçin kepek sowdasynyň togtudylandygyny habar beripdi. Emma türkmen häkimetleri bu hili maglumatlary ne tasdiklaýar, ne de reddetýär. Öňkü ýyllaryň tejribesinden ma'lum bolýaly, Türkmenistanda garaşsyzlyk ýyllarynda ýüpek gurçugyny iýdedip pile hasyny almak barha kynlaşdy we daýhanlar bu işe ýyl-ýyldan höwetsiz bolýarlar. Munyň bir sebäbi ýurtda tut agaçlarynyň ýeterlik bolmadlygy, tut ýapragynyň ýetmezçiligi bilen bagly bolsa, ikinji sebäbi piläniň döwlet tarapyndan satyn alyş narhynyň pestligi, goşmaçy höwetlendirmeleriň bolmazlygy bilen bagly. Üstüsine ýüpek gurçugyny saklamak, iýdetmek üçin ýürütejaýlar hem gerek. Bu ýagdaýlaryň ählisi birigip ýüpek gurçugyny iýdetmek isleýän daýhanlaryň ýyl-ýyldan azalmagyny alyp gelýär. Şunun bilen baglylykda daýhanlaryň tasdiklamagyna görä, Daşguz welaýatynyň owu arçynlary bu ýyl daýhanlary eger iýdetmek üçin bir gutu gurçuk tohumyny alsalar, öz bahasyndan 200 kilogram künzara we 200 kilogram kepek bermegi wada berdiler. Ýöne bu wadanyň soňy boş çykjagy meňzeýär. Sebäbi bir gutu gurçuk tohumyny alan we ýüpek gurçugyny iýdedýän daýhanlar özlerine düşen künzarany kepegi sorap baranlarynda arçynlyklardan beýle zat ýok, iýdetseňiz döwletiň ýüpek gurçugyny iýdetýärsiňiz diýen jogaby aldylar. Mende size berer ýaly künzara ýok, öz mallaryma hem iýim tapamok diýip arçyn biziň ýüzümize aldy diýip Taparmyrat Türkmenbaşy etrawynyň Samaky daýhan birleşiginde ýaşaýan daýhanlaryň bir näçesi Azatlyk radiosynyň çeşmesi bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Şeýle-de daýhanlar kärinde ýeri bolan adamlaryň ählisine bir gutudan gurçuk tohumynyň paýlanandygyny, ýöne daýhan birleşikleriniň köpüsinde gurçuk saklap pile ýetişdirýän daýhanlaryň tanynyň köp bolanda 10-12 hojalykdan geçmeýändigini gurrun berdiler. Galan hojalyklar alan gurçuk tohumyny şol günüň özünde ýere gömýär ýa-da oda atýar we soňundan arçyny 150 manat para berip maňa azar berme. Harman wagtynda şu pulu meniň bilen hem pile planymy özüň doldur diýerler diýip adyny aýtmazlygyny soran Daşguzly daýhan aýtdy. Onun sözlerine görä bu ýagdaýda Daşguz welaýatynyň tas ähli ýerinde diýen ýaly bar. Azatlyň ýerli habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan owu hojalyk işgäri Türkmenistanda daýhanlara paýlanyp berilen gurçuk tohumlarynyň Hytaýdan altyn pulu satyn alynýandygyny, emma onuň 90%-ni gulaýynyň ýok edilýändigini aýtdy. Emma Azatlyk radiosu bu aýdylanlary resmi çeşmelere tasdikladyp bilmedi. Şol bir wagtda adynyň aýtmazlygyny soran owu hojalyk işgäri Hytaýdan satyn alynan gurçuk tohumynyň 10% semesiniň hasyl berýändigini, seýrekde bolsa gurçuk iýdedýän kärindiji daýhanlaryň büdjet işgärleriniň hem bardygyny sözüne goşdy. Emma bu hile adamları yalan wadalar bilen ujipsizce hak töläp işledýärler. Altyn pulu satyn alynan ýüpek gurçugynyň tohumlaryny ýere gömýän, zeýkeşleri ýan adamları bu hile daýatçylygyň sebäplerine bolsa baş galdyrýan ýol başçy ýok, diýip Azatlyň çeşmesi bilen söhbetdeş bolan Daşguzly kärindiçi aýtdy. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň karary esasında türkmen daýhanlary şu ýyl 2030 tonna çiğ pile öndürmäge borçly edildi.